13-nji jelese, jelseýe porsuş pasoh sorag jogabymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, elhamdülillah porsuş pasoh sorag jogap bölümindäki karar eden wagtymyz gelip ýetdi. Rabbim Allah teberek we teala towfyk berse, inşallah başardygyma görä siz musulman doganlarymyza kömekçi bolarys. Umyt bar Allah teberek we teala bizden hem çekilen zähmetleri kabul etsin, ahyr agybatymyzy ak iman etde jennete jaýlaşdyrsyn. Baraýly musulman doganlarymyzyň soraglaryna. Internetiniz zeýif bolýarmy? Salam aleyküm. Salam aleyküm Hacı ağa. Hacı ağam gowmy Ganimet tamam. Gowmy haloka? Elhamdülillah armalla wa. Bar gowmy özüňiz? Elhamdülillah. Hacı ağa bir soragym bar Hacı ahun. Haýsy wakadan bolýaň? Kümmet Alamy. Men Kümmetden Igdir Sufla obasyndan. Adym Igdiri. Jan Yusufjan, işiň bolsa aýda. Şu Hazahun maňa bir şu soal la bilýäňmi? Şuny her kimden soraýan bir dogry jogap bermeýär dogrusy. Şu musafirete gidemizde parzy okuýamyzda iki reket sünneti de okuýmaly diýerler bilýäňmi? Ondan bir bir ahundan soradym, şuny näzire bolýar Hudaý Taala iki rekat okuýmaly diýipdir, sen diýen dört rekat sünnetde okuýmaly diýen. Onda diýýär, sünnet terk etseň kafir sen diýýär. Şu näzire bolýar Hudaý Taala iki rekat parzyny goýupdyr, ýene dört rekat sünnetde kamyl okuýmaly diýip. Hawa. Ýani sünnet Hudaýyň parzyndan güýçli bolýarmy? Hüssan, sorag şu ki hatdu biz sefere gidemizde namazy dört rekat farz bar. Öýlän dört rekat farzyny, ikindi dört rekat farzyny, ýatsy dört rekat namaz bölýäs. Hobbaty Hudaý tebarek we taala ijaza beripdir e, farzy bölmeklige. Sünneti nädip okymaly diýip aýtýarsyňyz diýip. Sorag şu dälmi? Hawa, şu, hawa, sünneti näme? Bize Hanefi biziň öz hukumumyz ussatlar mubarakyň şuň hakynda fetwasy şo. Mende awwal kitabymda şuň hakynda awwal kitap men paýlanma şonda şu meselä açyklap üç kitapdan ýazyp goýdum ki sünnetleri safarda hetmin okamaklyk gerek däl. Sünnetler safarda mustahap bolýar. Sünnetler mustahap bolýar. Meger ertir namazyn sünnetini hetmin okaýmaly ýaly. Şol ertir namazyn sünnetini beter ýapdy pygamberimiz. Allahu taradatkumul atlasy depelese-de ertir namazyn sünnetini geçirmän diýipdir. Oň ertir namazyn seferde bolsun, çe mukim bolaly, çe musafir bolaly, hetmin hetmin okaýmaly. Galan öýläň sünneti Agşamyň sünneti, ýasyň sünneti. Oky bilseň, öz ygtyýaryň. Beter sogaply zat, beter derejeli zat, oňa ýeter zat ýok. Okamasaň-da, olarda günäkärçilik ýok. Her kim saňa oparma aýdypdyr, ol ýalňyş aýdypdyr ýaly. Aha. Dogry. Ertinkini geçirmeli onda. Ertinkini geçirmeli. Ertinkini birçe wagt geçirseň bolýar. Hem mukym bolsaň, hem musafir bolsaň. O-da haçan? Hamana, şu wagt hamana altydan 20 daga çenli gün dogýar diýeli. Sen altydan ondan bolup dursuň. Bäş dakika dähet gyl aýak bolak ýöre gitýänçäň, indi sünnet okydan parzyň da geçjek. Çe sen seferde bol, çe mukym, mukym bol. Şon ýalak ýagdaýda ertinem sünnetinde äpberip parzyňy okymaly we eden kutaýyňa istigfar etmeli, oram kazasy-da ýok özüne. Hajy ahun ýene bir sorag edip bilýänmi? Sen indi Nowa gözeşdi ola-da sen hakyna razy bol. Boldy ýene. Eliň agyrmasyn. Salamat. Bolýa, özüň sowutra. Bol, sag bol. Özüň sowutra. Salam aleýkum. Salam aleýkum Ahun aka. Salam atýarsyň. Elhamdülillah özüň gowmy Ahun aka? Sag ol. Gowmy halyň? Elhamdülillah Hudaýa şükür. Taat ybatyňyz kabul bolsun. Salamat bol, seňki-de kabul bolsun. Ýaşaň. Jan Ahun aka şol namaz okaýanda şu hawasym biraz pert bolýar bäz berdiň. Säý etýän bir Hawasyn pert bolmasyn diýip säý etýän weli bazem faýdasy ýok. Hawasyn bäz berdiň pert bolýar-da. Meselem eden öwel eden işlerime ýa etjek işime hawasyn pert bolýar. Şu näce bolýar? Biraz üräme düşmeydi. Namaz. Musulman doganyň soragy şuňsy ne? Ki men namaz okaýan diýe, namaz okaýamda hawasym pert bolýar diýe. Ýani maňa fikrim beýle şeýle gitýär diýip aýtdygy. Muň hakynda awwal-ahyra doga etmeli. Şol Hezreti Ybrahym aleýhissalam Kuranda gelýär, şol namazyň hakynda Rabbi ij'alni muqimas salat we min zurriýeti Rabbena we takabbel dua Ýa Rabbi meni oglan-uşagymdan bir namazy dogry suratynda ýerine ýetirýän aýlandyrawer diýip doga edipdir şol. Hezreti Ybrahym aleýhissalam Ybrahym pygamber namaza doga etýän bolsa, biz-de namazymyzy gawy okymana doga etmeli. Bu bir mesele. Ikinji Çünki namazda şo dehretiň gawy bolmaklyk, namazyň dehretiň gawy bolmaklyk namazy gawy okymaklyga sebäp bolýar. Namaz dehreti gawy bolmaklykda näme bar? Bire suw beter az dökmeli ki imany bor galmasyn. We şiri açyk goýup-da suw kän dökmeli ki israf bolmasyn. Şol wagty bir adam bir günä etýär, şoň ýüzünden başga günäkärçiliklige sebäp bolýar diýýär. Sen bir gawulyk etseň, yzyndan gawulyga sebäp bolýar. Dehretiň arassa kylsaň, gawy sükünlik bilen kylmaly. Ýogada şeýle açyp baglap, açyp baglap öwrenmeli. Şu suratynda zähretin arassa bolsa, namazyny da gawy kylmakda sebäp. Üçlenjiden namazyny gawy okajak bolsaň, şu namazyň mustahapbat barda, hamana aýagyň arasy şu bir gerşiň bedenini açyp durmaklyk, eliň göbegiň aşagynda awudyň barada durmaklyk, gözleňde dik durkaň manakyn sejde etjek jaýyňy gözläp durmaklyk, sejdä gidende burnuň ujuny gözlemeklik, oturaňda iki diziň arasyny gözlemeklik, ýa gursagyňy gözlemeklik, Şu bir mustahapbat bar namazda. Şu mustahapbaty raýat etmeklik kän kömek berýär şu namazyň dogry suratynda eda etmeklige. We hemmesinden de bar sen göreňde şu doga başda doga bolşy ýalak şu okaýan zadyň düşünmeli. Wagty ki sen namazda Subhaneke Allahumma bihamdike we tebareke esmuke diýip şu okyp barýaň, sen Hudaý Tagala bir kepler aýdyp duň-da. Sena aýdyp duň, öwüp duň, täryf edip duň, Ol söz berip duň, etjek diýip duň, etjekkä diýip duň, doga edip duň namazyň içinde, şu okaýan zatlaryň düşünmeklik beter ulakan sebäp bolýar namazyň manasyny gowy okaýmaklyga. Hawasyň pert bolmaýar. Hop indi bolsa der her suratda hem hawasy pert bolýar umumy suratynda. Mufti Taky Hafizullaň bir däne kitaby bar, elbetde bir kitap däl, palança jilt kitapda Şoň Hotabat-y Islahisi, ýagny umumy musulmanlara ýagty kitap edip çykarypdyrlar. Şu türkmen ulamalarynyň biri Mufti Baý Muhammet diýen bu Deheneden şol kitaplaryny umuman terjime etdi. Şoň-da şol şol teýp kitabyndan palançany terjime etdi. Şonda-da şuny sorapdyrlar. Ki şeýle şeýle namaz hawasyny pert bolýar, näme etmeli diýende, onda ol bir mygdar ki eliňizden gelýär, şoňa gaýym duruň diýipdir, hawasyny pert bolmasyn. O birden ki gyz ygtyýary gitýär-de seň indi. Seň ygtyýaryňda-da çykaýar birden-de. Bu biygtyýar çykýan zady günäkärçilik bizde ýok. Öz çypba-çynyň başardygyňa görä başda doga edip, dähretiňi owadan kylyp, mustahbada gaýym bolup, namaza düşünip okyp, ünsüň berip başardygyňa görä okydyň dälmi? Arada sen hawasyň pert bolýar, ol gitýär, biygtyýar gitýär, oň günäsi ýok diýipdir. Şo suratynda. Sag bol agam, käliň agyrmasyn. Ömrüň uzak bolsun. Sag bol. Aýdyman sagadan bolýaň. Aýdyman sagadan. Jergelandan Baglykdan. Jergelan. Neçe soat sorapdym. Bolýar, bolýar. Allah ýardam. Nohurly. Özüň huruçyr aga. Özüň huruçyr. Hop. Salam aleýkum. Assalamu aleýkum. Wa aleýkum assalam wa rahmetullah. Ýagşy mallar, Allah wat. Natymy? Elhamdülillah Rabbil alemin. Gowdamy? Biziň bir soalymyz bar diýşi, biziň familiýamyzdan biri aýryldy. Allah. Şi Bimi Aşaýeridi. Ha. Bimi Aşaýeri indi şoň meselen näni baznişeste gyzy bar. Indi çagasyna, zenanasyna şu näjüre? Bime eşaýyry bolup, ol bime ygtyýarymy ýa ijbarymy? Ýa mejjanymy? Ygtyýary. Ýöne ýylda 60 müň tümen bermeli-le. Bime haý ygtyýary ki şu wagt döwletiň Näme diýerler? Bime ygtyýary. Ýok, ijtimaýy däl-a. Ýok-da, bime ygtyýary diýerleri, men şu wagt tamany bir şey bimele bar-da, bime bedene. Bimi falan, bimi omr. Ha, ony bilýän. Men etsem edamyn etmesem bilýän. Ygtyýary. Bunda men ygtyýarym. Ygtyýarym şaýtýan bime. Ygtyýary işleri başda etmek dogry däl. Wagty ki bir zadyň etmekligi dogry däl, yzyndakylaryň ondan peýdalanmaklygy dogry däl. Ondan soň şu wagt şuny indi alman näni gelip näni obaň jemaatyna ýa obaň metjidine, obaň ýa abadanysyna, ýola, medersä şuny ýanak berip dursaň näjre? Weli men sorag sorag sen soragyňy öwrülemedim. Şon başga kim musulman doganlarym gözleýär soran muny seň sesiň owadan gelenak meň sesim owadan owadanrak gelýär-de. Weli musulman doganlara sorag şuň üçin. Bir musulman doganymyz bir dini ygtyýary edipdir. Indi haýsy bir bime ygtyýary ol fark etmeýär. Bilmiň ki bime aşaýry. Wagty bir bime ygtyýary bolanda Hanefi mezhep boýunça dogry däl. Wagty bir zat dogry bolmandan soňra ondan peýdalanmak dogry däl. Hop indi aňyrdan Döwlet aga berip dur indi. Döwlet aga şoň gyzyna berýär, umuman heleýine berýär. Başgalaryna bermeýär. O wagty ki musulman şerigata raýat etjek bolýar. Dogry däl diýlip dur, näme etmeli şu puly? Şu puly bidune niýete sadaka, sadaka niýet edip bolmaýar. Eý imanyňa hapa degende şuny ýuwsaň sogaby bar. Aňyrdan bir pul gelip dur, şerigat boýunça biziň mezhebimiz boýunça dogry däl. Şuny näme etmeli? Bidune niýete sadaka. Garyplara haýsy bir haýyr bilýän ýerine garyplara zatlary bermeli, garyplara-da aýtmaly däl şu pul palan pul diýip. Eger ola-da bilse şuny, Olary almak dogry däl. Şondan bärde şu ataman ýaňky bankda bana hem bir pul goýýar, bir süpürde goýýar. Süpürdesinde bar garzy hasan edämişik, jarymişik, bir zatmyşyk. Şoňa da pul çykmasa bar. Ýa hamana musulman doganlar maşyny pul ýazdyrýarlar, aňyrdan bana hem bir zat üstüne çekip berýärler. Şoňa meňzeş haýsy bir pul ki şerigat boýunça şony biziň almaklygymyz dogry däl, şo puly bidune niýeti sadaka, sadaka niýet edip bolmaýar, şo dogry pul däl. Garyplara zatlara eltip bermeli. Inşallah şoň Sag bol, jazakumullah haýran kasira. Bolýa gözüňe döneýin bolýa. Allah ýaragyň bolsun. Walla. Özüň huruçyr aga. Mende kömek bereyim pälwan çykmaklygyna. Hop. Näme sen? Göreli. Onuň ýaly musulman doganymyz orta ýolda girip galdy näme? Hop. Göreli. Alo, salam aleyküm. Gidip bilmän şu doganymyz. Ol gijeki ýalak boldy munymy da. Mundan huruç çyryp ýaň aşadan giräýin men. Assalamu aleyküm. Salam. Ahun näde gowma? Alhamdulillah. Sag ma otyrsyňmy? Gurgun Hudaýa şükür gowy dälmi? Gowy meni halyň. Ahun näde şu Türkiýede diýemde şu ýassydan ne ikindiden ne dört rekat sünnet okaýarlar. Biz de okaýmalymy şony? Hawa-da musulman doganymyzyň soragy şuň üstüne ikinden öňçä dört rekat sünnet okaýarlar. Onsoň bu-da Hanefi mezhep boýunça ikindi namazdan öňçäk, ýassy namazdan öňçäk dört rekat mustahap namaz bar. Okysaňyz sogap, okymasaňyz günäkärçilik ýok. Elbetde men Türkiýede bolup gördüm. Olar şony adat edipdirler bilýäňmi? Adat edipdirler, umumy okaýarlar bilýäňmi metjitde. Özüm şu dogrusynda ygtyýaryňyz bar. Okysaňyz sogaply zat, okymanyň günäkärçiligi ýok. He, tamam. Şony soraýyn diýdim. Allah ýaranyň bolsun. Bolýar. Ýeke-ýeke girip çykmasa, bi Gurban muny iş berse berämeli bize. Bismillah. Hop. Ew, sen ikiňiz gepleşjek bolup otyrmyşmy? Assalamu alaykum. Ana, ya gelip Oho, ikiler gepleşjek bolup. Assalamu alaykum. Oho sen. Wa alaykum salam. Salamat. Sag ol näde gaw dämen, armada. Gawmy ha? Diýmediňmi? Ey, gowaklap berdi. Sesim gelýär Bak, bilmedim. Gel sen hawa gel, aýda. Bu näde ýagşy, evvelki zatlaryň ýeke eşidip otyryn, elle gary möhüm zat etdim. Şu demurdy bime, hop. Hawa. E, demurdy bime gözel şu men mesela öz nänem, dädem aýryldy. Nänem e, şoň aşaýyny istifade etdi. Mesela men de joda zendik etýän, aýal oglum da joda, hemmämiz. Şu bir näneme bir puştugany maly. Hop. Hom e, şu matlam men özüm şu tämin içtimaýa bardym, hatda gal tabi penja nefer nobat boly ki tämin içtimaýy pul dökjek bolup, ertir gün aýrylsalar ýa başlasy gelin istifade etjekler, ýa bir e, özleri aýrylandan soň ogulgyny bir puştugany maly. Aý ýagşy zat. E, gadym zamanda bamyşdyk bi ýa ýok bärde meselen şuny dogry diýýäňiz. Maňa şu hewara bir jaýy sual, bimi ihtiýary. Hawa-da, gürrüň şuňsuna, kişi bime diýilýän zadyň özi näme mebna bilen bizden pul alýarlar. Hop, şu wagt biz şular belki bime bara hem pul berýäs. Indi ol geçen gürrüňde eşidendirsiň, bime salamat, bime metjany muşkul ýok, bime hi ejbary çäremiz ýok, muşkul ýok. Onuň gürrüňi ýok indi. Gürrüň şuňsuna, näme diýip, asyl şu bonýadynda näme şu bir bimeler dogry däl diýýärler bilýäňmi? Gürrüň şuňsuna. Biz şu wagt şu şerekete bime pul berýäs. Defteri bime biz pul berýäs. Hop, şu pul berenimizde şerigat boýunça şu pula bir at dakmaly. Aga, şerigat bime menden pul alýar. Şu pul näme şi? Amanatmy? Amanat-a däl. Şol amanat bolsa amanaty öňki alşy ýaly öwrüp bermeli maňa. Hop, boldy. Hop, amanat däl bolsa, onda näme şi? Garzmy? Hop, garz bolsa-da kes soranmaz, şu garz alan zady öwrüp berer-dä şu maňa. Garz-da däl. Tarife şer'ide, şeriat boýunça bir zady tarif etmeli, bir bir palanca diýip bir düzgüne salmaly muny. Şeriat boýunça şu wagt bime, defterhaý bimäň bizden alýan puly tarife şer'ide ne amanatçy, ne garzçy. Hop, indi näme onda? A göze görnüp duran zat şi, şu bizden pul alýar, biz-de şo pulumyzyň üstünden şondan soňra peýda görjek. Pygamber Hudaýyň mübarek hadysy bar, Kullu karzin jerre nef'an fehuve riba. Haýsy bir karz diýip berýän zadyň keşoň üstünde peýda çekse, şu riba diýipdir. Indi ne dogry tärife amanata girdi, ne dogry tärife karza girdi. Karz diýip aýtsak, dogry karz. Amanat diýseň, görseň amanat de. Bir gapdal bolsaň karza girýän ýaly. Onam şu zadyň sözüň gysgaçy, çünki biz şuňa pul berýäs, şu puluň üstünde ne peýda görýäs, ne mamla bar arada. Ne aluw-beruw bar, ne aluw-satuw bar. Hiç zat ýok. Şu taýdan şuwada ýaňky on birlenji Mahnamaýe ýaňky Zahedanma ýaňky Nedaýy Yslam şoň on birlenjisinde şuny gawy edip gürrüň etdile başdan aýak oň şu tärifini äpem näce derkul berlen fetwaşy gynansak-da şu döwletiň üstünden ýürip duran bime biz fykh ähli sünnet henefi mezhep hasan has biziň taryhy yslamymyz jur gelmeýär şo taýdan şoňa dogry diýýär. Onda ýene bir gürrüň bar ýöne. Täzelikde bir dostlam bar, BM'de işleýän dostlam-da bar. Şolar şi BM'niň bonýady bilen milletden alýan puluny öňki taryfdan ýazdyryp, şony işledip, her kimiň öz berýän BM'sine mygdarça şu işletýänimizden biz pul berýäs diýip täze şoňa tarap çykyp durlar. Oň oň-da bar hem kamyl emme broşure şu taryfy BM'lerini bar ki BM falan BM falany biz erja berdik Darül-Iftah. Ussatlaryň şuň hakynda bar hem biziň kefimizde. Dogry şoň reisleri bilen zaten gürrüň edip durlar. Umyt bar geljekde şuny bar hem bir şerigat boýunça dogrulasynlar. Şerigat boýunça dogrulamaz bize gyn däl ki şu wagt şu bankdaky berilýän pullarda bar ahyr şu adam wam wamy mesken diýe wamy izdiwaç diýe bir zat iki barmagyň üstünde dogrulasaň bolýar eşidýäňmi iki barmagyň üstünde hiç zat däl bize. Ýöne bi Gurban bolan Döwlet agaň aňyrdaky öz sürgüni biziň mezhebimize görä däl-de. Biziň fykhymyzy şo zada ýörtmeýärler. Biz oňa çärämiz ýok-da näme diýeli ahyn. Kynçylyk-da bolsa şu zada. Bu muşkilat ştada ki şi el alnyp duran pul taryf-i islamide ne amanat ne garz bir tarapy garz. Şo taýdan şoňa dogry däl diýýär. Hasan Hünäli. Onda şu mahalam meselem şu bime pul alyp duran alyp duran meselem zenanlara ýa adamlar hop şulaň küllen etýän ibadetleri de beferz dogry dälmi ýa ol öz günäsimi? Şu mahalam bimeden tarap bank pul alyp dur. Hop. Aýa şo bank puldan iýýä içýä hala haýsy mahaly zindigisine berýä şulaň hemmesi bir ujundan dogry dälmi ýa oňa görä fakt günäsi barmy? Gardaş göde Dogry däl la sende oda yslamda men bilemak diýmeklik ozur däl bi ilmi däl da soramaly idemeli soraýan az ýöne dogrusy soraýan şu günjüň özünde de şu bendeniň özünde musulman gazak doganlaryň biri deň urdy şu gün sorap du men 16 ýyl bäri döküp ýörün diýdi awal soramapdyr da awal soran bolsa biz aýtjak şu awalan dogry däl diýip bilýäň tagsyr özlerine bolýar biz näme diýeli Şuň hulasy 50-60 nefer nowa durdy hat tämin ismaýyl pul dökjek bolup hemmesi poçtowany diýip durlada inim şon bir zat aýdaýyn diýdim. Boldy Allah ýaranyň bolsun. Boldy inşallah. Haýyş etýän. Hop. Maşallah. Ýeke-ýeke getirmesem, gelýän gelmeýänligi bilmem, belli bolmasa häň gezip iş berjekmi bize? Hop. Menden hakda bar ahim, näme bir musulman, hemmeje musulman elhamdülillah. Umumy musulmançylykda-da halal haram saýgarjak bolýan-da az däl. Ýöne Jogapgu-da adamrak-da bilýäňmi? Jogapgu-da adamrak we hasam has kop jogap berýänleri tapmaly. Bular her mantagada ulkan-ulkan ulamalar bar. Şu zatlaryň meseleleriň zatlaryny Henefi mezhebi fykhy boýunça sorap durmaly musulman doganlarym. Kelläň daşy degenden soňram aý falan bime diýip bar ahym o ahyr omurda falan ýene bir zat etjek diýip baba ertire çykjaň belli däl. Ertire galjaň belli däl. Onuň üçin şerigat boýunça dogry zady yzarlamaly. Dogry zadyň ugruna düşmeli inşallah. Hop. Gezek gelmese beter kyn boldy. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Waleýkim salam. Sag otyrsyň? Ýagşy halyň? Sag ol, janyň sagmy? Gurgun şükür Hudaýa, Allah kuwwatda. Gözüňe döneýin. Jan Garagöz, işiň bolsa? Tanymadyňmy ýa? Tanymadym. Aman Amanjan diýip kümmetden döwri. Ha, şeýlemi? Sagmatyň? Alhamdulillah, Hudaýa şükür. Ýagşymy hala halyň? Gowy, gowy. Gowy, Hudaýa şükür, alhamdulillah, ganymat. Goňşa saglykmy? Agzyna Gurgun Hudaýa şükür etse-de gowy. Bir sorag diýip maňa ýa öýlände bir zat etdim, peýem bir deň urdum, ola dökdi galyp aslynda guşy häket anten bermedi. Oglanlaň biri sora diýýär. Men olam men wasyt etýärler her näme bolsa bir ýerik barýas diýýär. 3-4 nefer. Meselem bir oba gitjek ýa öýe gitjek ýa düze gitjek diýýär. Ozan ýolda deşiýe oturýarlar, namaz okymaly. Deşiýe oturanda diýýär. Üstüne mesal özi ýani nebedini derset diýe men meşkuk diýe üstüme şo bir ygal degen ýanak bolýar diýe. Bolsam men baryp namaz okyjak bolsam näjek şeraýaty diýe. Näme degen ýalak bolýar peşew zatmy? Hawa. Wada sorag şuň üçin. Olam barýan ýer barýan ýerime diýe men öýümizde diýe garybe ýer diýe baryp gaýtjak weli. Namazymda geçirmeli bolýarmy ýa näjire okymaly bolýarmy diýe şeraýaty näjire diýip soraýyn. Hawa-da dykgat et bolýa men seň soragyňy öwrüläýin musulman dogan soragy şi bir näçe her bir birlik gidilýä bir oba bir şähere hulah myhmanyýa barylýa. Hawa. Onsoň baran ýeriňde-de aýakgoly gidýä zat edýä onsoň şony syçramyka diýýärsiň. Şeke düşýärsiň. Hawa. Şonda şo bilen namaz okymalymy okymaly dälmi? O-da gürrüň şoň üstüne. Hawa. Awwala şek bilen zat sabyt bolmaýar. Şek bilen zat sabyt bolmaýar. Aýakgola turýaň. Şol ýalak daran diýleňräk ýerde beter syçraýan ýeri haçan bilýäňmi? Peşew edip syçra, peşew edip otyrka erkek adam, fark etmeýär. Şoň ýaňky peşewiň baryp degýän ýerini rahnamaýy etmeli bir, düzde oturan bolsaň ýumşagrak ýere, çägeliräk ýere, çukurrak ýere ke yzyna syçramasyn. Ýa ýel bolsa ýele ters oturmaly. Ki ýel öwrüläp bedeniňe çaşyrmasyn. Başdan şuň biraz gaýgysyny etmeklik. Onsoň Ýamanasy deşik giripdir şo ýerde obadaky deşiğe dany, seňgi bar, zady bar. Oturýarsyň şonda-da on peşew jaýyňa degýän ýerini habardar bolmaly. Ondan soňra bir degmeli ýeri degipdir, syçranmyka diýýäň. Onşa syçranda bir ignäň ujy ýaljak awunjak döwjek bolup dur. Bir me saňa diýip barýarsyň bir gatra bolup duran zady ýa awunjak döwjek bar, ignäň ujy ýaljak. Şolar hemmesi maaf. Hiç bir irat ýok, ýuwjak-da bolup durmaly däl. Ýuwsaň ýuwarsyň, ýuwmanyň bilen hiç günäkärçilik ýok. Şolar afw edilipdir şerigat boýunça. Ondan soňra mundan-a geçdik indi. Ondan göňde indi çyndan syçrapdyr indi hamana. Syçrapdyr, syçramyka, syçran dälmika, şeke galyp duň-da. Şeke galyp dukan, şek bilen zat salyp bolmaýar. Hatda şon ýalak ýerde inläp durmaly-da, sowulsana kenara diýip, şeýtanyň weswesesini sowuk goýbermeli. Emma eger çyndan syçran bolsa, göze görnüp dur-da enelekem. Men mende bir zat aýdaýyn, hawa, ýene bir zat aýdaýyn wede. Şu beter syçraýan ýeri haçan? Ýuwunaňda syçraýar şo. Onça ýuwunaňda sen bir gaýrat etmeli, aýaklaň arasyny owal hamana ýarym metr açýan bolsaň, şony uzagrak açmaly. Ýuwunaňda habardarak bolmaly ki syçramasyn. O hem ýuwunaňda-da beter şu topuk, topukdan etek syçraýar dagy. Aýaňda petinke bolsa ýene gawy. Şo petinke syçraýar. Eger aýaňda petinke bolmasa, ganymat bolsa, joraby çykaryp girmeli. Ki joraby syçraýanyny bilmän galýaň bolsa. Osam jorabyňda bar bolsa-da gyn bolýar, aýagyň arasyny açygrak oturmaly ki, ýeňiljekde ýuwunakanda çalarak turar ýaly. Osam eger wagan syçran bolsa ýöne, bilýäňmi? Syçradymka syçradym, syçramadymka şeker galyp durmaly däl, el çek ondan. Çyndan syçran bolsa näme etmeli? Çyndan syçran bolsa bir bolmaýan zat däl-de, şerigat boýunça şu zat, şu zajygyny ýuwakan üç tarap ýuwýaň, sykýarsyň-da, sykyp-da barakyň suwuny gabat gysýarsyň, Ozam boldy-da, sen şo bilen namazyňy okymaly. Ýene men saňa bir zat aýdyp bereýin. Myhmançylyga barýaň-da, myhmançylyga baraňda ýene bir ýagdaý piş gelýär. O ýagdaý näme? Dört-bäş nefer jawan oglan bolup barypdyrsyň, ýa bir özüň bolup barypdyrsyň, biriň öýüne barypdyrsyň, ýatypdyrsyň, gije hur gyzlar dişiňi görüp bar, dişini görüp bar, o ýagdaýa gelipdirsiň, suwa düşmeli bolupdyrsyň, bilýäňmi? Şol ýalak ýerde sen indi suwa düşjek diýseň utanýaň, gaty hyjalat çekýäň. Bir betgümany-da getirse getiramaly. Şol ýalak ýerde näme etmeli? Şol ýalak ýerde zahyran namaz okymaýaň-da, ýöne Allahu ekber diýip durýarsyň, okyýan ýalak edip ruku etmeli, sejde etmeli. Şu suratynda ýene çokan tarap gelip görjek bolsa sen namaz okyýan okymaýanyňy, ýa şo bilen bile namaz okymaly bolsaň-da indi, Seň hakda indi ýüze gelýän-de sen namaz okymaýan diýmeklik bu ullakan töhmet. Şo binamaz diýen töhmetden gaçma bolýarsyň. O tarapdan-da içer maşgala-da bir töhmet getirse getirämir, agşam näme etdika, näme bolduka, näce bolduka diýen gürrüň bar. Şo taýda şerigat boýunça ejaza beripdirler bir adama töhmet geljek ýerde sen zahyran namaz okaýan sürýärsiň, Ýöne okymýarsyň haýgatdan, niýetiň zadyň ýok, alham suraň okymýarsyň şo işiň haram, şo suratynda awwalky pursat şo taýdan hoşlaşyp gaýtmaly, suwa çykdy namazyň da kazasyny almaly. Boldumy inşallah? Sesim barýarmy? Hop. Senden çykaraýyn-da. Sen jogabyňy aldym. Atlas kyn görme boldy. Welin, elhamdülillah, atdaş ýeňiljek tapyldy. Ha. Ha. Hop gözleşme bolýar. Bir kişi nefer basypdyryn. Muny edafa ejaza bermeýär. Göreýli haýsy biri goçýar. Geçenki heftede-de bir musulman doganym bir zat sorady. Şonda jogabyny şarda men aýtyp bereýin. Men ýaňky tewessulyň gürrüňinde näme diýip aýtdym? Ki, bir adam Resulullah aleýhissalamyň zyýaratyna barýar. Mundan Mekgä barýar, ondan Medinä barýar. Medinede ol Pygamber sallallahu öz gabrynyň öňüne baryp, şonda Esselamu aleýke ýa Resulullah diýip, Pygamber sallallahu salam berýär, Siddiga salam berýär, Faruga salam berýär. We şonda Es'eluke şefaate ýa Resulallah, ýa Resulallah, Men kyýamatyn şefaat edeweri, men seň şefaat etmekligiňi isleýän diýmeklik dört mezhep boýunça men bar zat diýdim. Onda musulman doganlarym gelip bir zat sorag sorady, ki hop şuňa delil näme? Hawa musulman doganym özi, delil meň ýanymda däl. Men mujtehit däl. Men mujtehidi fil mezhep de däl. Mujtehidi mutlak dursun. Mujtehidi fil mezhep de däl. Mujtehidi fil mesail de däl. Şoňa meňzeş bar ahym, biziň meň derejäm ilmiýetde näme, musulman dogan, men fakat aýdylan zady, ýazylan zady Hanefi mezhep boýunça başardygyma görä aýdyp berjek bolýan. Mende delil olaň ýanynda, şu wagt siziň özüňiz-de gije boýunça ertir agşam, ertir agşam nagadar amal etýäs Hanefi mezhepde bar diýip, haýsy biriniň delilini bilýäs? Haýsy birini delilini bilýäs? Delilini bilemde fykhymyzda bar diýip şeýdip etýäs. Näme diýip, şoň fykhymyza etimadymyz bar. Ymam Azama etimadymyz bar. Fukahalarymyza etimadymyz bar. Arka-arka Hanefi mezhep boýunça ulamalar her wagtda her zamanda gelipdirler. Şoň içindäki nahalysylary haýsy bir zada ters bolsa, haýsy bir hadysa ters bolsa, haýsy bir zat hata bolsa, şony hemişe arassalap gelipdirler musulman doganlar. Oşa mebna bilen biz fykhymyza etimadymyz bar. Bu munda hakynda gürrüň şu wada, eýni şu wagt biziň özümiz aýtýarlar. Şaýat inçeme ahun molla karyda aýdylýan bolsun. Näme diýerler bilýäňmi? Saňa şu wagt Hafez, bizde ertir kyýamatyny diläp alaweri. Bize şefaat edeweri. Näme şeý diýýär? Şony eşidipdir Hafyzy Kuran. Hafyzy Kuran iki Kurana amul bolup imanly gitse dandy. Imanly gitmese gürrüň bar. Imanly gitse on nefere şefaat etjek diýipdir diýýär. Onda biz olara näme diýeris? Gardaş sen doga et imanly biz gideýli inşallah oň bir zady bolar diýýär. Bilýäňmi? Indi şu eýne o-da diri adama sen şu wagt bir adam ertir kyýamatda bize şefaat edewer diýip aýtýarsyň. Meňde etigadym bar, Alla ejaza bermese, izin bermese bolmaýanlygyna aýdyp duran adamda etigady bar. Ol syrahatyn hadysda gelýär. Sahaba gelip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem öz diriliginde Ýa Resulallah men şefaat edewer ertir kyýamat güni diýýär. Ozam şuň hakynda Haýatul Enbiýa diýip bir mesele bar. Ki pygamberler gabyrlarynda diri. Diridigi näme forum? Başga adamlaryňky ýalak däl. We-de şu wagt adamyň emmanda nagadyr ha diri zat bar. Şu wagt ine şu gyl. Şu gyl-da diri. Ýöne muň diriligi sowugy-da bilenok, gyzgyny-da bilenok, keseniňi-de bilenok. Emma şu diri ýöne. Ýaňakda-da dirilik bar. Ýaňakda kän gysaňda zat edip bilip batanak. Ýeňsäň diriligi fark etýär, awuşýar, beter fark etýär. Ýagynyň oňa-da güýçlüräk, bilýäňmi? Şonuň bilen bir gapdalyň oňa-da güýçlüräk. Haýat külli bedenimizde bar, dirilik hemme bedenimizde bar, emma diri bar, ta diri bar. O dünýä gezek galsa şo Firaun-da diri. Hemme ölüp giden adamlar şu wagt diri. Näme taýdan? Keşoň ruhlary ýa jennetde, ýa jähennemde. Ýa jenneti görpesi, ýa jähennem görpesi. Ozal pygambarlaň, pygambarlaň ruhlary başgaky adamlaňky ýalak däl. Haýatul enbiýa diýýär, pygambarlaň o dünýede gabrynda diriligi eýni şu dünýäň diriligi ýalak diýýär. Ölenligine hiç bir şek ýok. Bir adam pygamber ölmedi diýse Kurany inkar etdigi. Pygamberimiz-de ölügli. Kullu nefsin zaikatul maut. Muňa hiç bir şek ýok musulman dogan. Emma pygamberiniň diriligi näme forum? Pygamber aleyhisselam Şebi Miraçda jennet jähennem kökezmene äkidilenlerinde şonda men Hazreti Musa aleyhisselam gördüm diýýär, ke diýýär namaz okypdy öz gabrynda diýýär. Musa aleyhisselam ölen pygamber. Şo diýýär namaz okypdy diýýär. Şoňa meňzeş başdaky pygamberler-de şu forum. Şolaň haýatlary eýni şu dünýede diri gezip beren ýalak gabyrlarynda haýaty bar diýýär. Hom eýni şu pygambersiň gabrynyň ýanyna barýaňda sen. Eýni bir diri adam bilen gürrüň edip duran ýalak, ýa Resulallah men seň şefaat etmekligiňi isleýän diýýär. Şuňa şähetde bar ahym, ulamalar fukahalar tamam ýazypdyrlar dört mezhepde agyda şu musulman dogan. Bu-da fakat pygamberimiziň hasaty. Sen şo zada Syddyga şeý diýilmeýär. Ýogsam şonda jennetiligine hiç bir şek ýok. Faruk-da şeýle. Onda jennetine hiç bir şek ýok. Emma fakat kime aýdylýar? Fakat Hazreti Resul sallallahu aleýhi we selleme ki, şo gabryň ýakynda eşidýän diýipdir, set derset eşidýär. Başgaky ölüleň hakynda tapawuty raýly. Men başgaky ölüleň hakynda ki gabryň ýakyndan eşidýärmi, eşitmeýärmi? Munda şunda bile galwada, öli eşidýär, eşitmeýärlik gabryň ýakynynyň gürrüňi. Daşdan hiç bir öli eşitmeýär. Hatda Resul sallallahu aleyhi ve sellem eşitmeýär. Pygamber Hudaý salam şonda salawat iberende özi eşitmeýär, perişdeler ýetirýär. Oň gabryň ýakyny pygamber ýanyna barýardyň, şoň hakynda ýagyny eşitýär, başgaky öli hakynda yhtylafi eşitýär diýeni eşitmeýär diýende bar. Ýöne pygamber ýagyny bolanlygy derekli şu zada, pygamber üçin ýanyna ýa Resulallah eýle bir diri adam bilen gürrüň etýän ýaly etdiler şony. Ki ýa Resulallah men seni şefaat etmekden isleýän. Bes başga bir zat däl, ondan şefaat dilemek däl, ondan ogul dilemek däl, ondan gyz dilemek däl, ondan başga bir zat dilemek däl. Fakat ýa Resulallah men seň şefaat etmekden isleýän diýip aýtdy ýa Resulallah. Şunda şu forma düşünmeli. Üç nefere gel diýdik, muň hiç haýsy gelmedi. Muny näme etmeli indi? Ýa Allah. Göreýli. Ýeke ýekeräkden basmasaň Gurban maýmyn häň getmesi-de bar. Belli-de küllem peýj elden gitsin. O tarapda mümkin. Şon bärden şu wagt görünýär. Görseň bar küllem peýj nabut bolup gitýär. Allah Tagalaň ýanynda nabut bolmasyn ýöne. Hop. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum salam. Hany oglan gawmyň? Ahy näde gawmy agam? Sagman atyňmy? Gurban otyn şükür. Jan garap işiň bolsa. Ahy näde bir soragym bar. Şu wagt Bir adam meselem derýa gaçyp ölýär. Oham derýa gaçanda muň jesedini hiç kim tapmaýar. Oham muň jesedini tapmanlarynda muň gabry ýok bolýar. Oham näme gabyr azabyny çekýär şu adam. Hawa. Bir musulman doganyň soragy şy. Ki bir jesedi bolýar, derýa gaçýar. Derýadan başga men amrak edeýin-dä. Ot alýar. Külem mana hem bir jeňňelde bir zat dörüpdir, külem iýýär heýwalla. Küle jeset ýok, jeset tapylmaýar. Onsoň soran muňa gabyrda ýok. Onsoň şuňa gabradap näporum bolmaly. Göze dykgat ediň. Sahih Buharyda hadys gelýär. Sahih Buharyda bir hadys bar. Ki bir Hudaýyň bendesi gaty Hudaýdan gorkýarmyş diýýär. Gaty Hudaýdan gorkýarmyş. Onsoň bir ölmezden öňçe ogluny şona tabşyrýar. Näme ediň diýýär. Men diýýär ölenden soňra men jesedimi otlaň diýýär. Otlap-da diýip, külüň kül boldumy? Kül bolandan soňam ýarsyny ýele beriň, ýarsyny-da näme ediň, derýa döküň diýýär. Kim men diýýär, soramda diýýär, men bilýän diýýär, men şeýde-şeýde ýene Hudaý maňa gudrat tapsa, men najur azap berer diýipdir. Ol hem ol oglan şo ölenden soňram atanyň wesýetini ýerine ýetirýärler, eýlen otlaýarlar, kül etýärler, ýarsyny derýa oklaýarlar, ýarsyny-da näme etýär, ýele berip dolýarlar. Allah tebarek we taala gudraty bilen ýele-de dessur berýär, Derýa dessur berýär. Ýamaşan şony üýşürip bar ahym, şondan soraýar diýýär, näme iş eýtdiň? Ony ýarap berle, senden gorkup etdim diýip aýtjak diýýär. Şu gorkup etdim diýýän Hudaý seň ýüreginde habar bar-da, şony maaf edipdir diýýär, bir imanly adam bolmaly-da. Oňa aýtjak bolýanym bar ahym ballym özi, Hudaý Tagalaň gudraty şu forum ki biz awal ýokduk, biz ýerdedik. Ha, şu ýerden hububat çykdy, miwejat çykdy, sebzejat çykdy, ýerden çykýan zada çykyp, şolardan Hudaý Teala bir damja suw edip, enemizin göwresini jaýlap, şu baryp ynsan edip ýaratdy. Şu Allah Taalanyň gudraty bar. Welew ki jesetde bolmasa, haýsy bir guşuň, haýsy bir bilansbet itiň, haýsy bir şagal möjegiň, haýsy bir derýaň künjünde, heýsi haýsy bir ýerde bolsun, Hudaý tebarek we taala ruhy giripdir alem barzaha, şondan sorag jogap etmeklige, şoňa nygmat ýetirmeklige we şondan azap ýetirmeklige. Onda ýene bir gürrüň bar Apdada. Bir gürrüň bar o-da. Hop sen şu wagt indi jeset jaýladygyny, bir jeset-de bar diýeýin, jeset bar, ine jeset jaýlaýas. Hop 30 ýyldan soňra barsaň jeset ýok. 30 ýyldan soňra barsaň jeset ýok. Ýene kül bolupdyr. Hany onda jeset? Şu Allah Taala ikimizi hem bir zerden ýaradypdyr. Ta kyýamat çenli alem barzahda biz näme görüp dursak, jennetden ýa jähennemden, eýni bir basylgynyp ýatan adam-da, sen şu wagt ýatykaň Gawy diş görýäň, teleke diş görýäň, teleke diş görýäň, howhup durýaň. Dodakdan nan uçuklap durýar. Şu suratynda biz gawy diş görşümiz ýaly alem berzahda şu taýda ruhuna näme ýagdaýda bolsa, gawy bolsa, eýnen şo gawulyk, şo jesediki gum bolupdyr rize-rize 30 ýyldan soňra şoňa eýnen ýetip durýar. Teleke-de bolsa eýnen şo ýetip durýar. Onuň şo taýdan jeset ýoklugy gerek galsa, 30 ýyl ýerde tagryban hiç ýerde jeset ýok diýen bolýar. Şeýle dälmi şo? Dogry, dogry. Boldumy inşallah ta? Gözüňe döneýin. Allah ýar. Bolýar. Ýa-da hurusçyr aga. Ýogsa özüm çykarsam rahatjak ony şaýat. Gözüňe döneýin. Bolýar. Bismillah. Datmaň gelen şak gelen. Assalamu aleykum. Pahyr getir ýeni datmaň gelen gelende. Assalamu aleykum. Bunun haberi yok mu ne mi? Resulullah. Pahyr men getirip duha men bak. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Ve aleyküm selam. Sag atıyorsun. Elhamdülillah. Aydi ver. Gowdam aga Hunjan. Elhamdülillah gawy. Sag atıyorsun. Sesin geliyor. Aydi ver. Sesin geliyor. Sesim geliyor mu Hunjan? Geliyor. Aydi ver. Ha şu bir entekle var. Şu tesavvufta da. Tamam. Şu pir tutunmak hatmen diye teskiye olacak olan pir bayet tutunmalı diye. Pir tutunmadan peydası yok diye. De bayet pir tutunma teskiye olsan diye. Parz diye pir tutunmak. Ha. Şunu soracak oldum. Ve de sorag şuň üstüne, tezkiye bolmadan çüreyim, arassalanmadan çüreyim, eçer daşaryň şerigata görä bolmadan çüreyim, düzelmeden çüreyim, düzgün tapmadan çüreyim, sopçylyga, pire gol bermek farz diýip aýtýarlar diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarym, Hanefi mezhep boýunça kime delil gerek bolsa men ibereýin. Şoň hakynda men beren gürrüňim-de bar, eger ýadymdan çykmasa, şu istoriýa-da ederin inşallah, bolýarmy? Hanefi mezhep boýunça bir hakkany pir tapsaň öwünçä, şu möhüm, hakkany pir, hakkany hudaýlykly rabbany bir pir tapsaň, şoňa gol berip-de baraň, şoň gullugynda bolup-da, şoň aýtýan sözüni istifade etmeklik, gol bermeklik mustahap. Ýöne tezkiýe tapmaklyk, özüň şerigata görä etmeklik bu farz, oňa gürrüň ýok. Ýöne gol bermegiň hökmi näme? Ol mustahap, her kim aýtsa, Hanefi mezhep boýunça aýtýan kepi hata ýöne. Hawa şeýle. Kime de eger ýazgylsy da gerek bolsa, ýazgylsy fetwasy da gerek bolsa, inşallah gürrüňine story goýaryn. Ýazgylsy gerek bolsa men Hanefi mezhepde ede tahyklanma, men kefimde Eşref Ali Tanewi diýe rahmetullahi aleý, Mowlana Muhammed Omar Sarbazi rahmetullahi aleý, Hanefi mezhep boýunça hem özleri pir bolup, hakkany pir bolup bedgatlar bilen şirkiýatdan gurşup giden ulamana özleri palança murid halyfalar bolsa-da, şola farz diýmäpdirler, mustahap diýipdirler musulmanlar. Ha, bol. Taňry ýalkasyn, salamat bol. Bolýar, bolýar, bilýärsiň. Ha. Oraya Ya Samet. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Garybot näzir ha? Gowulamam, kabul bolsun saat ybadat. Samatyň. Elhamdülillah tanyp bildiňmi ussat? Hawa tanýa, sesinden tanydym. Tanydyň? Tanydym hawa. Elhamdülillah beter göresim gelipdi. Şo gelip gideniň da, gitýäň öwrülen at sen gurban. Iki ýyldan da bir gelýäň gelen. Eý, beter göresim gelýär, ýöne gelip bolanokda, sen şeraýt icap edenok. Daşdan hemrahy edýän, daşdan şuňa ýyzargylap, wellap ýörün şeýle henikim. Saňa ýaltasyn, ýüzüňe ak bolsun. Gowy özüňiz. Elhamdülillah, elhamdülillah. Usta şu näme mordunda e, Mowlidiň mordunda. Hawa. Kän adamlar diýe ki, meselem, aga, fakat diýe, alan seniň soharranilaryň ýa barnamalaryňy iştiba berdaşt edýär diýeli, fakat menfi ýerini diýe diýeli. Meselem, fakat Mowlid hanyny okymaly däl diýip gürrüň berýär diýdi. Meselem, o delaili ki fykha Hanefide bar, fakat haýsy delili okyýar, şo delili ki Mowlidiň aleýhine bolsa, şony okyýar. Mowlidiň muwafygyna hiç bir delili okymaýar. Meselem, Mowlid şu şaraýat bilen dogry, şunýanak ýylda bir gün bolsa dogry. Bulanlaryň üstünde kän manowr bermeýär diýeli. Ýagny men be şahsy özüm ha, özümem şu darwaga intigadym bar. Ki Mowlidiň nämesi gowy, nämesi pis, fakat pislikleri meselem o zatly ki içinde dogry däl, halyez munkerat bolmaly, bulalary aýtmaly, ýöne hala näjre näme halatda dogry olalary hem känräk aýtsak gowurakmyka diýen. Sen alam bir şuny bir aýdyp berseň, biraz kem towzi berseň istifada etjek däl. Haýyş etýän bolsa sorag şuň üstüne musulman doganlaryň bir. Intigady sazendesi bar. O-da şu ki, Hafyz Ýolma sen Mowlud Haýyndan gürrüň berýärsiň. Umuman şuň menfi ýerini aýtýarsyň, dogry däl ýerini aýtýarsyň. Sen Mowlud Hanyda diýýär, dogry ýerlerini aýt, dogry zatlaryny aýt diýip aýtýar. Sen gürrüň şuň üstünde. Bu dykgat musulman doganym. Hadi gürrüň şuň üstünde ki dogrusyny aýdan ýerlerim kän meň. Klipde-de bar şuň hakynda. Elbetde sen gören nädersiň. Ýöne men şu wagt men senden bir zat sorag soragma jogap beresim gelýär. Tahyr, gepiň bagyşla, men seň gepiň arasynda gepleme edepden däl, bagyşla, edepden daşlyk, gepiň arasynda gepleýin. Ýöne men hemmijik klipläň welin, hemmijigini. Ýöne Menzuryň bu geple kimiň hatyryna, o adamla iki seni täse görüpdirle. Seniň bir däne klipiňi görýäle, bir däne suharranyňy görýäle, Suharranyň içinde fakat bir siri eşara bolýar. Meselem, Mowlid hany dogry-ha, ýöne känräk sen eşara edýäň, munkeratyna känräk eşara edýäň. Men hemmejik klipleň welleýin mutmen bolgun. Her gün goýýan, her gün welleýin. Wede gynansakda türkmen sähra il aryndaky ilçe Mowlud hanyň dogry ýeri beter azda. Dogry ýeri awwal başdan wede awwal başdan ýyla on kaý aýtýarlar. Gel sen şuny dogurla. Milleti gelip çagyrýanlygy. Muny gelip dogurla. Nagadar ha ýerlerde heleý erkegiň gatyşýanlygy. Ondan soňam o taýda pygamber ruhy gelip turýanlygy. Ondan soňam o taýda ýa Resul ýa Resul nejjina min hawiýe diýip muny täwil bilen dogurlap beýle şeýdip bar muň üstüne. Onam şoňa diýsem bar özleri biz Nagyşbendi diýip bu taýda zikir jehr etmekligi. Nagadar hem ýerde diýemok. Nagadar ha ýerlerde bar ahim Ýaňky wara şoňa meşgul bolup barşyna namazdan zatdan galmaklygy. Bu şoňa meňzeş indi Mowlud hany Türkmensährada gynansak-da şu wagt şoň şu edip duran tertibinde musbet ýer tapmak kyn bolugly Hanefi mezhep boýunça. Ýogsa men şuny aýtýan wede Mowlidin Nebi dabasynda pygambaryň bolanyndan gürrüň etmeklik Hanefi mezhep boýunça ýyla onki aý dogry zat. Ýyly onki aý şundan gürrüň etmeli. Her öýde, metjitde, dükände, her bir ýerde mowlutdan gürrüň etmeli. Ýagny pygamber bolandan gürrüň etmeli. Dogmaklygyndan gürrüň etmeli. Muň gawrugyna gürrüň ýok. Belki pygamberiň her bir zadyna gürrüň etmekden gürrüň etmeli. Emma şol gürrüň etmeklikde Hanefi mezhep boýunça adamlar geliň, geliň, geliň näme? Şuň pygamberden gürrüň etjek-ha. Häki mowlutdan diýip. Mezhepde şu dogrudy. Sen onam gürrüň etjek diýip dagy sen üýşürmäpdirsiň, çagyrmapdyrsyň diýildi. Çagyrmapdyrsyň diýildi. Oturypdyrsyň, özüň gürrüň etdirsiň. Soramda bar, şoň hakynda gel, bir zat çykdy, iýip içeýli, ýene bir zat diýdi. Muňa-da düşür-düşür etseň. Munyň-da dogry diýdi. Onuň şoňa meňzeş bar ahym. Aýtjak bolýan, menfi ýerleri beter käneligli. O mosbetinden men gürrüň etme, gürrüň etmeýän däl ki, men aýtýan ki, ýöne umumy suratynda aga, ştat dogry, ştat dogry, Mowluden Nebi ki, Hanefi mezhepde bar, aga ýaňky ýaljak sadaja her kim öz dört-bäş bolup, on bolup, on bäş bolup, ýigrimi bolup gürrüň edibermeli. Aman şo Kümüşdepe diýen obamyzda, şäherimizde segsenden näräk metjit bar diýýär. Hop şuny bir pygamberiň bolan güni diýip, hiç kim çagyrmajak 80 metjidiň sepgilsinde. Adamlar şuja gürrüň berjek diýip de öz metjidiň adamlaryny ýatyna solam oturyp gürrüň berjek diýip pygamberden gürrüň bermeklik hem mezhep boýunça şähetdi şoň gunjaýyş bar. Ony gynansak-da şu wagt Şumurlyk Halypa Türkmenistanda edilip dur, aşa başdan muňa aýba-aýba nobat baglamaklary, has şi Rabiýalawalyň özünde, o çagyrmaklygy, düşür-düşür etmekligi, ýok-ýok şeýle okymaklygy, oňa ýok-ýok sogap gaýyl bolmaklygy, ondan soňam pygamber etdir diýip muny pygambere nisep bermekligi, dört halyfadan bärdäki tabeýinlerden ýok-ýok hadyslar orta gelipdir, ýalandan kepleri aýtmaklygy, şo deresäni kabul etmeýän adamlara wehhabi diýmekligi, pygamber ruhy diýip turmaklygy, nagadar ýerlerde heleke gaçdyrmaklygy. O narada biri diýýär-de, hemme ýerde helege gaçanak diýýär. Men aga diýdim, bir jamatyň sen wagty adamsy, sen bir ýerde helege gaçdyr aga, aý bulardan el çek we helege gaçdyr diýip, biriniň aýagyna hemmesi sürülýär-de musulman dogan. Bolýar inşallah men musulman dogan gat boldy ýene hakda. Çeşme inşallah men ýene gürrüň bermese gürrüň ber ýene men açjak gürrüň şu ýene şun şahynda musulman dogan başga gürrüň ýok ýene ýene hakda. Hop. Musulman dogan başga bir ýeriň gelebilýärmi? Bir sagadymda dolup bardym näme? Talyban 4-5 daga bardy. 4-5 daga bar. Hop. Bolman galypdyr. Etegräkden tutaýyn. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Sag aman otyrsyň? Gowumy, ganymatmy? Alhamdulillah gowy. Gowmy halyň? Ahundaý gowuda ganymatmy? Men ol gün bir klip gördüm, bir ahunlaň biri goýupdyr, owliýadan dilemeli diýip. Men ona mundan mundan ýazyp zat etdim. Men diýdim, dostum diýdim, bir öli adam diýdim, ruhy diýdim, alem berzahda diýdim. Onuň şol alem berzahdan nädire eşitmeli diýdim, öli adam diýdim. Onuň bir men bile gürrüň etdi, zat etdi, menden mundan aýat bir Kuran hemdi aýtym hemdiň mänisini bilýäňmi sen diýdim. Sure hemdiň. Hawa, sure hemdiň mänisini bilýäňmi diýdim. Men diýdim, sen diýdim, bir diýdim, öli adamdan diläniň näme diýdim, gidip özüň wasyýet etmek gerekýä diýdim, özüň dile-da diýdim. Wagty kalbyňdan yhlas bilen sen Hudaýdan dileseň, Allah Tagala saňa berjek diýen zadyny berýär. Dogry dälmi? Sen nädip bir öli etjek? Şu wagt şu tarap ölüp gidipdir, sen nirden bilýäň şu gowy adamyň biderek adamdygyny? Beresin, beresin. Hawa aýtdyr. Onan näme diýdi? Sen diýdi Wehhabi diýdi. Men diýdim Wehhabiň Wehhabiň mänisi nämedigini bilýäňmi sen diýdim. Wahhabi diýen zat diýdim, Hudaýy diýen zat bolýar diýdim. Mänisi Hudaýy bolýar-da. Men diýdim, näçe Hudaý, bir däne Hudaý bar-da. Hawa. Hop, men gürrüň açyklap bereýinmi? Hawa, aýdyber. Sorag şi, klip goýlupdyr. Öňüne diýmeýin, dört-bäş günde boldy, olakan tagsyrynyň bir ýerde klip goýdy. Hamana şeýle-şeýle Bir adam nefil namazlara gaýym bolýar. Biz bu hadysy köpden köp gördük. Nefil namazlara gaýym bolýar. Onsoň gaýym bolupda Hudaý tarap beter ýakynlaýar. Onsoň şu Hudaý tarap şu gadar ýakynlaýar ki, Allah tebarek we teala aýdypdyr, Kim şoň görer gözi bolýan, eşder gulagy bolýan, tutar eli bolýan, gider aýagy bolýan diýipdir. Onsoň şu tada adam adyny aýdyp, niresini bildi, kimligini bildi. Hör zobda bir ökde alym şo diýip, şoň keb şeý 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 diýýär diýýär, ünälekem şol adam öýle Hudaý ýalak bolýar diýdi bolýar-da, Hudaýdan gözi, gulagy, eli bolýar. Öýle şol ýalak hem bir eşitýär, görýär, tutýar diýip aýtjak bolýar-da. Bu diýýär delil diýýär, öwlüýalar çagyrmak. Oňa dykgat ediň, tamam ol ahun mollalar iki, ulamalar iki, şu gynyň türkmen iliniň arasynda ölüleri çagyrmaly diýip düşünýärler, şolaň alyp barýan ýoly dogry wehhäbileň ýoly. Şolaň oňa muňa wehhäbi diýýär, şolaň öz alyp barýan ýoly wehhäbileň ýoly. O näme diýip? Şo şo wehhäbi diýen adamlar Kurandan, hadysdan istidlal şahsy etýärler. Kurany, hadysy öz aklyna görä, öz oýuna görä tefsir etýärler. Ýogsam şoň ýaňky aýtýan hadysyn biz okydyk. Biz dogry hadys okydyk. Şoň aýdan tagsyry okydyk dogry hadysy. Biz elhamdülillah okydyk bilýäň. Şu hadisiň makedinde tamam müfessirler aýdygyny, şoň gulagy bolýan, gözi bolýan, eli bolýan diýip aýtdygy, ýani şo bende şu gadar Hudaýa ýakynlajak, şoň Hudaý tagalaň aýdanyny etjek, aýdanyny eşitjek, aýdanyny görjek, aýdan ýerine gitjek diýip aýtdygy. Onam aýtjak bolýan şunuň iň ullakan ýalňyşýan ýeri näme? Öz akyllaryny ýörtýärler. Pygamberimiz aýdypdyr, Men fesserel Kur'ane bireýhi fekat kefer. Her kim Kurany öz raýyna tefsir etse kafirdir diýipdir Hudaý saklasyn. Men nowzubillah kitabyny kafir diýen däl. Ýöne şu forum bir hatar şy. Men kale fil Kur'ani bi re'yi fe asabe fekad ahta. Pygamberimiz diýýär, her kim Kuran hakynda bir kep keplese, diniň hakynda bir kep keplese, dogry-da bolsa ýalňyş diýipdir. Näme diýip? Şu biduni şeraýat. Mujtehid diýýär, aýtjak bolýan şoňça aýtýan gürrüňi ki biz öwlüýalar çagyrmaly, öwlüýa näme çagyrmaly? Aga men saňa aýtýan bolsa ine, şu biraz biziň daş töwereklerimizde her adamyň 360 tane perişdesi bar. Men gasam içip aýtýan şony. Şony pygamberimiz aýdypdyr. Biziň daş-töwereklerimizde 360 däne her nefere perişde bar. On birlenji aýat, Sure-i Ra'da bagda oky, Lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi we min halfihi ýahfazunahu min emrillah diýýär. Ynsanyň öňünden ardyndan Allah Tagala şu tagyp kürenler bar, gidip gelip duranlar bar. Allanyň emrini adam goraýarlar diýýär. Aga, sen şu daş-töweregindäki perişdeleri ki Hudaý teberek we taala goýupdyr, bizi gorymyzdan çyryp, şu bar perişdeleri çagyryp bolmaýar. Näme diýip? Şol ýahfazunahu min emrillah. Allah emr etmese, Allah dessur bermese, hiç haýsy gymyldamaýar. Hiç haýsy gymyldamaýar. Sarahadan, sarahadan Kuranda gelýär bilýäňmi? Wa ya'maluna ma tu'tarun la ya'sunallaha ma amarahum. Perişdeler Allah Tagalaň aýdanyndan çykmaýarlar. Wa yef'aluna ma yu'marun. Aýdanyny etýärler diýýär. Ozal şu perişdeler ki töweregiňde men du, seň töweregiňde du. 360 täne özde. Ol ýazgyjy perişdelerden başga. Şular eke meň gorymyň üçin goýlupdyr, mämur goýlupdyr. Şularyň elinde zat ýok, Hudaý tarapdan dessur bolmasa. Ol öwlüýä ki ölüp gidipdir, ondan soň jenneti diýilýäni biz. Sen hem gawy gürrüň aýtdyň aga. Şu ölüp giden adamy seni çagyrýardyň. A sen şoň jenneti jenneti däli gözde. Men häzir Bäherke Şyh Musa baramda, şo taýda bir ahunyň biri näme diýýär? Aman, mollaman diýýär. O men molladym. Sen dädeňi-de çagyrsaň çagyram ol diýýär. Meň bu dädem molla Kadyr indi Ýolbaşda tanýar men dädem näce adamdygyny. Men oňa bir kep aýtdym ýöne şu zady. Men dädemiň imanly giden imanly gitmedigini näbilýäň sen? Sen ýeke şu adamdan bärden gidip durmasaň imanly giden gitmedigini näbilýäň sen? Sen sen şony ýa falany ýetişe bor diýip. Onda soranda bar imanly giden bolsun da. A sen şu jenneti bolsun agajan şo. A sen şu çyna weli bolsun aga. A sen sahaba bolsun şo. Agajan perişdeleri ike bar şulary çagyryp bolanak. Alla emr etmese bolmaýar. Meger Taňrysy ýelek başy gymyldamaz diýmeýärsiň. Aga, Taňrysy ýelek başy gymyldamaýar. Perişdeler-de gymyldamaýar. Öwlüýalar-da gymyldamaýar. Olar dünýäň alamy esbaby at diýse, ki aga men şoşuny tutjak bolsam, Hudaý Tagala maňa bar ahim şony tut diýip dessur bermese men tutaýan. Olar o dünýede. Olar ygtyýardan çykygry. Olar küle medary zindigi ki at diýip esbap bolsun, ondan çykygry. O sen ölüp giden adam eken sen sebäp de, memur de. Hudaý emrde etmekden men tut diýen bolsam tut diýip. Şolar çagyrmaýan çagyrma. Şu baherişler çagyryp bolmaýar. Onuň aýtjak bolýanym mana gaty ýalňyş. Jan. Ese biri bolsun. Elinden näme gelýär? Şu wagt bir ämal sen şu wagt Kuran okaýaň, namaz okaýaň, özüňden çürim. Hudaýyň ýanyna bardyr, baraňda öz ämalyň pes bermeli. Sen şu wagt birine doga etýäň, haýyr doga etýäň fat. Başga zat diläp bilmeýäň ki, sen özüň dilemeli. Dogry dälmi şu? Bir nokta başlady, men saňa açyklap bereýin. Şu wagt tamam hem bir ahunyň ýanyna barýaň. Bir hudaýlykly adamyň ýanyna barýaň. Keramatly adamyň ýanyna barýaň. Barýaň ýanyna duňda, inälik hem eşidip dur, Hajy ahun maňa doga et diýýäň. Oşa aýby ýok-da. Emma Hajy ahun öz öýünde otyr. Men şu oturan ýerinde Hajy ahun doga edewer, manasy barmy şuň? O babajan, sen wagty diri adamy ke senden şu dünýede habarly bolanda baryp talebe doga etýän bolsaň bir aýby ýok diýýär. Ol diri adamy ki senden habary ýok, öz oýunda otyr. Haýsy bir adam şony çagyrýar? Aga, diri habarsyz çagyryp bolmaýar. O öli habarsyz çagyrýan adamy näme bir akyl dogry diýmeli ahyry. Ýalňyş. Men şu men ussadymdan soramda, ussadym diýdi, şirk bolýar bu zat diýdi. Hawa, dogry aýtýaň. Eger öde öwülýalar çagyrýarlaryny hazyr nazyr bilse, men her ýerden çagyryny eşidýär bilse, bilmeýän men görüp dum bilse, ine-de hem meň depämde Allah millet Newir Hamzanyň fetawasy bar, Mejmu'tul Fetawa, şoň awwalky jildinde, 27-nji sefesinde, 28-nji sefesinde, kime gerekde bolsa ibereýin. Ordusy-da bar, farsysy-da bar mende. Ikisi-de bar mende. Üç forma sorap dur şey Näme diýýär? Rajulun agyda diýýär. Sürekli öwlüýalar daşdan çagyryp gelse ýetişewür diýip. Ýok öwlüýany. Şo diýýär, fasidul agyda agydasy dogry däl diýýär. Näme diýip? Hada rajulun fasidul agyda bel ýuhşa aleyhil kufr. Dinden çykmaklygy mümkin munuň diýip. Näme diýip dinden çykmaklygy mümkin? Lienne sema'al öwlüýa min ba'idin leýse bisabitin. Öwlüýalaryň daşdan eşitmekleri sabyt däl. Sabyt däl zady ki Hudaýa sabyt zat her kim sen her eşitmeklik Bilýäňmi? Şo Hudaýa sabyt zady gelip-de bir mahluga bermeklik, şuňa şerki we Huda diýýärler, hawa. Indi hop, täwille fark edýär indi, hamana, aý eme Hudaý ýetişdirýär diýýän. Palan etýär diýýän. Hop, zaten indi dogry şirk bolmaýar, Hudaý ýetişdirýär diýseň. Ýene Hudaýa bar, hem bir iftira baglap dursun-da. Hudaý Tagala nirede aýtdy, men ýetişdirjek diýip. Hudaý sen nirede aýtdy, heý öwlüýä seni çagyrmadym, men ýetişdirjek diýip. Hudaý Tagalaň aýdany, Ud'uni estejib lekum. Meni çagyr diýipdir Hudaý Tagala. Güne oturyp ýörken namazda Iýýäke nestaîn ýa-da diňe senden kömek isleýäs aleme gaýypdan diýip aýtýar. Onsoň bu duýgy musulmanlaryň gaty ýalňyş. Gaty ýalňyş. Boldumy inşallah? Boldy, boldy. Ýekeje aldanmajak bolsaňyz, men açyk aýdaýyn wada, şu wagt meňe-de alýa diýip beren kän. Aga, ahundan, molladan aldanmajak bolsaňyz, şu labasda, şu heýetde, taryh yslamda hemişe aldaýanlar bolupdyr. Sen indi maňa alaha ynam etme. A men, men özüme çagyramak men sizi, men dine çagyrýan. Men Hanefi mezhebe çagyrýan. Meň aýtýan kepim Hanefi mezhepde ýokmy? Geliň, guruň meň ýüzüme aga. Men din şulamasy gepini almajak bolsaň, mezhebiňizi biliň. Mezhepden soraň. Her kim towjih etýär özünden. Alyp barýan ýoly dogry şo wehhabileň ýoly. Oňa muňa-da wehhabi diýýärler özleri. Mezhepden soraň, siz hiç kim başarmaýar inşallah. He, Hanefi mezhebiň agaýydyndan-da bir aýtda ber, bolýamy? Inşallah ony sen sorakda häzir bolýamy inşallah. Boldy, boldy, boldy. Kuruçur aga. Hoş Allah. Pälwan gowmy? Gaw edip gulak asdyň ha. Janyň sagmy? Gawy gawy. Ahun näde? Jan. Gije ýatjak bolaňda bardyr-a. Kelläň gaýrak bolanda, meselem, dogry däl diýýärler. Ölle kellesi gaýrak diýýärler. Ýa kelläň ýokary edeňde götüň gybla garşy bolýar, dogry däl diýýärler. Şo dogry Dogry ýa Hawa. Sorag şuňsy ke ne form ýatmaly? Türkmenleň bir ýalňyşlygy bar. Kellesini gaýrak edende ölli kellesini gaýrak etýär diýip şony ýokuş görmesi bar. Baba sen öljekgä meger näme? Sünneti Resul sallallahu aleyhi ve sellem şi asyl kelläň gaýrak etmeli, ýüzüň gyblak etmeli. Bärde togalanýaň beýläk şeýläk onuň aýby ýok. Ýüzin ýatmaly däl şeýtanyň ýatmasy, sagyňa ýatýaň arkan ýatýaň soluňa ýatýaň ahyrda ýöne ýüzüň gyblak ýatmaly. Ony başarmasaňda kelläň gyblak bolmaly aýaň ýokaryk bolmaly. Emma indiki kelläň ýokaryk edip aýaň gyblak etmeklik bula ulakan günäkärçilik, kelläň ilerik etmekde halap sünnet, asyl şo kelläň gaýrak edip ýatmaly bolsa gyblak edip ýatmaly. Men muň hakynda bar ahy bir häki goýdum. Bir gürrüňim bar. Inşallah muny story ederin inşallah. Bolýarmy? Bir ýerem bir birki däne soalym bar. Aý ýeňiljek diýip. Awa aýtsaň. Eger köp berme. Şu bir zat ýazyň üstüne meselen zat ýazarlarynda benamy Huda ýa Bismillahirrahmanirrahim ýazýarlar da diýip bilýäňmi? Ha. Şoň bez diýle bar, şoň hefse deşda şiş ýazýar. Şo näme menisi? We-de sorag şoň üstüne bäzem Bismillahirrahmanirrahim ýa Bismillah ýa benamy Hudaň ýerine hefse-de heşda şiş ýazýarlar. Bir sürü huruflar hurufi ebjet diýerler. Şu hurufi ebjediň her harpynda bir mana bar. Şeýem, her ededinde ýa. Şoň her haýsynda bir mana bar. Hef, heş, şiş men hurufdan kelle çykaramak. Şu Bismillah bolýar diýýär şo. Bu belki hä Bismillahirrahmanirrahim bolsun. Şu derkor şol şoň adyna şoň ýerini tutýar diýip etýärler. Munda näme iş etýärler bilýäňmi? Muny etýän adama-da bir ýagşy niýet bilen etýärler-de, Allaň ady gaçaýa, bir zat edaýa, ýa diwar süpürende zat edende eliň ma dährese degmeli-de Bismillaň üstüne. Şoň üstüne eliň degaýa diýip, şo häpsede häşdaşiş, şo Bismillaň ýerini tutýar diýip aýtýarlar. Şo manada şo, hurufi ebjediň hesabynda. Bir dese ýassy namaz ahyr wagt haçan? Ýassy namazyň ahyr wagty daň atmazdan öňçe. Ýaňky Araz aýda seläligi ýas ahy. Hom daň atsaňa daň atdy bolýar. Azandan soňrak çekilse-de, şu daň atýança ýassy namazyň wagty bar. Osaň bidune zarurat, işiň bolman, janyň sag, keýpiň kök, gijäni üç bölseň, şoň awalky bölegini okymaklyk gawy. Bidune zarurat ahyrky bölege goýmaklyk günäkärçilik. Emma bir wagt ýadaw bolýaň, ýa işde bolýaň, ýadaw bolýan bolsaň rukuda ýatyp galsaň galamaly. Birki sagat ýat akamjyk deňe urýaň, ýa ýandakylar tur diýýär şäpkar oglanlar bar bolsa, bir munda ýatypda gijeläp okýanda aýby ýok. Ahyr wagty daň atýança, ýöne ondan bärde bidune uzr ahyr wagta goýmaly däl. Boldy sag bol, elleň agyrmasyn ahun. Weli pälwan gözüňe däne bolýar. Allah ýaranyň bolsun. Bir gije men derkol Hawa. Pälwanyň özi çirikmiş tuwalemeden derrew çykdy gidiberdi. Ha. Ha. Olayly. Bir sagat ýarym edip tökedäý bir gije. Ha, şeýdäýin men inşallah. Iki post edip durmaý. Ha. Assalamu aleykum. Habar etme bolýar. Ýazgylary gözläýin. Ýazgylarda näme sorag bar? Hop. Hadijan gözüňe döneýin. Näsirap seni vurdum. Hawa. Gelebilmeýär. Internetiň zeýif bolýar. Musulman doganlaryň biri Gelmandan gürrüň beripdir-de. Gelman, gaf bilen ýazylýar. Gelman diýenleri Kuranda geligli. Gelman diýenleri gül ýaljak oglanjyklar. Ol oglanjyklar eke imanly adamlardan, imansyz adamlardan şu dünýeden gidipdirler. Mukellef dälmişdiler, şon akly gelmäpdirler, namaz, dehret atlylar buýurmapdyr. Şu dünýeden iman, ýagşy awunjak-döwünjek geçen oglanjyklar barda, şol oglanjyklar inşallah taala ähli jennetiň nämesi boljak, hytmatguzary boljak diýýär. Onsoň şolara barasym gelman diýdi. Onsoň olar gül ýaljak oglanlar, şol imanly adamlaryň ýa imansyz adamlaryň oglanjyklary ikisi dünýeden barahym gidipdirler, buluga ýetmäkä şolara gelman diýilýär, ähli jennetiň hytmatçysy boljak. Şu taýda elbetde mulhitleň-de bir aýtýan gürrüň bardyr, ony şu aýdyp goýsaň mawy, ki olaň aýtýan elbetde bir edepden ki beter haryç ki, derkul sorag-da, ki aýa ynsan Şu ynsan ekeri biz ynsan biz jennete girmeli inşallah taala. Ýa jähenneme girmeli Hudaý saklasyn. Şu o dünýä baranda zenanalar 2-3 är islemeýärler. Bir sorag. Erkek adamlar bagyşlaň olar ha. O mesaili jinsideki dogry ýerip barmaly ol lawatu bu mesail höwes etmeýärler. Sorag şu. Düşünip bilýäňmi o-da? Sorag şoň üçin. Aý zenanalar Imanly zenanlar, ki şolara Hudaý Tagala kän hury gyzlar hytmatguzar etjek. Şu imanly zenanalar iki är, üç är, dört är islemeýärlermi? Bu bir sorag. O bir sorag näme? Aý erkek adamlar zenanlardan başga, ýa zenanaň şo nejasat ýeri köp nejasat ýok. Ýa oglanjyklar bar gül ýaljak oglanlar. Olara höwes etmeýärler. Dykgat ediň musulman doganlarym, jennet Allah Tagalanyň söýen ýeri. Allah Tagalanyň rezaýatynyň bar ýeri. Otam bu tarapdan girende kim? Bular-da imanly adamlar, imanly zenanlar. Otam Hudaý tebarek we taala şo zady erkek adamlaň, zenanalaň tebigatyny bir form etjek, bir form manasyny Hudaý tebarek we taala ýamaşamyz halk etjek-da, ki şolar Hudaý Tagalaň söýmeýän zadyny islejek ýaly edýär. Ne zenanalar iki däne är, üç däne är islejek. Çünki onuň tebigaty şo. Şu wagtda şu zenanyň tebigaty şeýle. Ýani şu wagtda Hudaý elmi taýdan sagat bolagly, kim bir zenana gelip baryp Hudaý saklasyn iki adam, üç erkek adam bilen manasyny şol suratynda bir mesaly jinsisi öe gelse, şol küllen şoň rehimi zady götermäni küllen şony derhem berhem etýär. Onsoň şo däne şo soragyň jogaby şudur musulman doganlar. O dünýede ne erkek adamlar Hudaý Tagalaň söýmeýän zadyny islejekler we ne zenanalar Allah Tagalaň söýmeýän islejekler. Şu iki däne bar hem erkek bolsun ýa haýsy bir Hudaý Tagalaň söýmeýän zady bolsun. Hop. Göreli bu kişi musulman doganym basym gelsin diýip üstüne. Hop. Göreli. Pälwanam biri gelip bilýärmi? Ýene taryban 15 dakada inşallah wagt bar. Bir sagat ýarymda inşallah men tökedeýin. Şoňa musulman doganymyň gözlejekdirler. Ýaňyşda-da bir pälwan Hady. Nälekim Hadyjan, ýene seni urdum men belkem Alla gel adam. Gel göräýli. Gaty tagaza edipdir. Üç-dört däne peýam beripdir. Salam. Waleýkim. Muhti däde gowmy baň ýagşymy halyň? Alhamdulillah, sag atyňmy? Gurrun aty, gowy dämi özüňde? Hawa. Tüwelemden nä papaň da gawun gepdi ha gardaş bu näme? Aý daşary sowuk da bilýäň bolsam. Beýle. Jan garawer. Hawa bir sualym bir sualym atdy. Hawa. Şu neme akaýt mowratynda? Hawa. Hawa osam şu indi ensanyň hawa kesbi ygtyýary zady näzire? Ynsan kesbi ygtyýary da. Ýöne men meselem bir işi etjek bolsam şoňa ygtyýarym barmy ýa ejbarmy şu kesp zada? Muşahhas bir zatda. Men şu wagt şindi ygtyýary göterjek ýa göterjek ýa ygtyýarym bar. Goýdum, göteresim gelýär, ýene göterdim. Her kim öz etýän işine ygtyýary bar. Aha. Hop. Hawa. Indi kaza kadarda hemme zat ýazygylýar-da ozal bilýäňmi? Mhm. A, odam üçin näjire bolýar insan adam? Seň jogabyň birçe jomla, şo jomlaň hakynda men üç sagat gürrüň berdim. Takdyr, kaza we kader elmi Hudast, hukmy Huda nist. Kaza we kader Allatagalanyň ylmy, bilmi, geljekde näme boljagyny bilýänligi. Hökümdäki şeýle bolsun. Kim nähorm öljek, nähorm ýagdaý boljak, nähorm boljak. Allataala ylmy bilen bilýä. Ýöne bilmeklik ýöne jebir däl. Allatagala ezelde adamzady ýaradanda ruhlary hemme ruhlara ol ruhlar iki mukellef. Şolara bir istedady beripdir dogry jennete gitsinler hemmesi we hemmesi jähennemden nejat tapdyrlar. Aňyrda berim berilmeklikde istedatda hiç bir kemçilik ýok. Kamil beripdir. Onam şo taýdan Allatagala bendelerini mukellef edipdir. Jennete girmekde zähmet çeksinler, jähennemden nijat tapsynlar. Oňa Allah tebarek teala bermesini beripdir. Ýöne öz ylmy bilen şuny ygtyýar bilen näme etjek? Şonuň üçin bilýänmişdik. Hop bir bir zady bilýärdi, öňünden hamana bir zatlar edipdir, tejribe kesip edipdir diýeli, bila teşbih Allah Taala palan zat boljak, şeýle bolar diýýär. Hop biz biljek bolup duran adama, bilip duran adama bilme diýip başarmarsaň, şeýle dälmi? Ozam bular bu bu Hudaýdan ylmy bar. Elmi jebir däl bize. Ondan sonra Şy esl ygtyýar we ynsanyň eden etmişine görä Hudaý tarapy bilen mamla etýänligi Sen bütin Kurany oky. Kurany başdan aýak oky. Jennetiden-de gürrüň bar, jähenneminden-de gürrüň bar. Eger şy Hudaý teberek bizi ezelde ýaratmaklygyna biziň jenneti jähenneminiň bilmekligi delil bolýan bolsa Hudaý Tagaladan algyly bolmaklyga ýa Rabbi Alla sen bilýänmişsiň-da diýip aýtmaklyga Kuranda ineme aýat bar. Şolaň hiç bir şu jähennemileriň ýagdaýlarynda hiç bir jähennemi men hawa-da ýaly ýazyp goýduň-da, özüň bilýärdiň ki men şeýtjegimi, näme ýaly menden ýaratdyň-da diýmeýär. Belki hemmejekleri we hum ýestarihuna fiha jähennemde gyk-çygyň içinde Rabbena ahrijna na'mal salihan gaýrallezi kunna na'mal Ýa Rabbi Alla çykar bizi şu jähennemden, biz başga amal etjek diýerler, öňki edenlerimizden toba, Allah Tagala näme diýýär, Awelem nuammirkum ma ýetezekkeru fihi men tezekker we kad jaakumun nezir diýýär. Men size şu kadar ömür berdim, ki siz jowran çykan jowran başarýardyňyz, gorkudan-da size geldi, gulak asmadyňyz diýýär. Şoňa meňzeş o sure Tebärekde bar sen okyp al ahym. Sure Tebärekde-de bar ahym, şo zada syrahatan gelýär ki şolar näme etýärler? Özlerinden efsus iýerler, narahat bolýarlar. Ki ýa Rabbi Allah, biz hamana şol betbagt bolduk. Wa kalu lew kunna nesma'u ew na'qilu. Eger aýdylan kepleri eşiden bolsak, gulak asan bolsak, ew na'qilu aklymyzy işleden bolsak, ma kunna fi ashabis sa'ir. Biz jähennemi bolmardyk diýýär. Ýa hamana ota sureýe Muddessirde galyban gelýär. Näme diýýärler? Fi jennati ýetesâelûn anil mujrimin ma selekakum fi sakar. Näme jähennemi bolduňyz? Kalu lem neku minel musallin. Namaz okymýardyk. Garyp-gasar gözlemeýärdik. Zendigini bihuda bihut geçirýärdik we kyýamatda inkar etýärdik. Derkul aýtjak bolýanym bolsa malahym biz Allah Tagalaň kaza we gadaryna şu manadaky Hudaý Tagala bilýär, biz imanymyz bar. Emma takdyr to der saýe tedbir to. Hudaý Tagala meň bolup berşime görä mamla etýär. Pygamberimiz diýýär kema tedinu tudanu. Etşiň ýalak görersiň diýipdir. Onsoň şu mesele şu ýakda ýene bir zat edeýin eşidýäňmi? Seň soragyň Kep kefi getirer tokmak adam ýatyrar diýipdir. Bula uzak gürrüň, eşidýäňmi? Men gaza we gadaryň hakynda inşallah puşäni goýaýyn. Bir puşedir, içinde şaýat palança gürrüň bolsun. Şolara gulak as, inşallah ki netijä ýetersiň. Hawa şu bir aý bagyşly şu inna kulle şeýin halaknahu bi kader diýýär-da. Hawa. Ozam diýýär, indi şu wagt irad etýärler meselem, hawa meselem Hudaý Taala hemme zat kaza kadarda ýazygly bolsa diýýär, namaz okyp ýörmäýin-la onda diýýär. Hoş inne kun inne halakna kulle şey bi kadardan ol bir zady biz düşünmeli eşýärsiňmi ki müfessirler muhaddisler aýtdyr da. Ýa kaýdan gürrüň bede takdiri to da saý tedbiri to. Biz biz şuny düşünmeli. Biz şuny kabul etmeli. Takdirde imanymyz bar. Aga hemme Hudaý Teala bilýär. Bilýän bilip duran adama sen bilme diýip başarmarsyň ha. Bilmeýän Hudaý Teala biz bilme diýip başarmarys. Ýöne dua şoň mukabylynda ahadisler bar. Dua La ýerdul kada illa dua. Duada, dua nämeni öwretýär? Takdyry öwretýär diýýär. Hatda Tefsir Alusyda, Tefsir Alusyda Ýemhullahu ma ýeşâ we ýesbit. Ýemhullahu ma ýeşâ we ýesbit we indehu Ummul Kitap gelýär hawa galyban. Şo taýda şoň tefsirinde sen Tefsir Ruhul Beýan bir görseň, şo taýda Ibn Mesud radiyallahu anhu, Ibn Umar radiyallahu anhuma, uluhun-luhun sahabylar doga edermiş, Ýa Rabbi Allah, eger ezelde biz Jähennemi bolan bolsak, ýa Alla şony poz, biz jenneti ýer diýip doga eden sahabalar-da bolupdyr. Ol bir uzak gürrüň da bilýäňmi? Gaza gazaryň gürrüň çuňňur gürrüň. Uzak gürrüň. Bir derýa ike sahili ýok, bir çöl ike aňyrsynda bar hem abady ýok. Muny şu bir hetde bar, goýup-da bar hem, hä şeýlemi ýa diýip durmasaň, şonuň özi has kaza gazaryň gürrüň däl. Hudaý taala müň bir etýän işi özüniň aklyny çekenak. Biri kel, biri kör, biri paýtyk, biri feleç, biri ýene bir zat. Hemmesinde biziň aklymyz çatmaýar enşalla. Şu wagt bir holasarak neme ýygnajak bolsak şuny. Ynsan öz etjek işini özi neme etýämi şu wagt döretýämi? O bir bähsi elmi da wallahu halakum we ma ta'malun. O bir bähsi elmi ki men şu wagt men ygtyýarym bar. Men şu wagt şu hutýary göterjek bolamda şu amaly halk etýän Allah Taala. Näme manada? Men şuny göterjek bolamda aňyrdan gelip duran gudrat, aňyrdan gelip duran manasy niru kimden? Allah tarapdan. Eger şu wagt şuny Hudaý ysgynym alsa, Men edip başarmaýan-da. Ozam ştada ýene gürrüň ştada wede, bir zerif gürrüň azapdyň. Ymam Rabbani rahmetullahi aleý bir agyr soraga jogap beripdir. Mektubatynda bar, eger gerek bolsa sany men iber diýseň ibereýin. Mektubatynda agyr soraga jogap beripdir wede, her bir zadyň halky efal Allah Tagalaňky. Ýöne şu zady döretmeklik, ýöne Hudaý Tagalaň şony döretmekliginde öňçe men erada etýänmi ýa Allah Tagala erada etýänmi? Men şu htyýar göterjek, kepläp durun, elim şeýtýän, Men göňe bökýän, her kim her näme amal etýär, Halygy feýl Allah Tagala. Emma kesp kimden, kesp bizden. Şu kesp bilen halkyň arasynda kim öňçäk erada etýär? Ymam Rabbany rahmetullah aýdypdyr, Allah Tagala öz fazlyndan bendäň eradasyny öz eradasyndan öň goýupdyr. Şo mebna bilen biz kyýamat tutulýarys-da. Bir adam şo bir aşna bilen zyna gitjek bolýar. Bir näse dur, bir adam zyna gitjek bolýar, lawata gitjek bolýar, ýene bir zada gitjek bolýar. Şu bende erada etýär. Şu bende erada edende Allah erada etmeýär. Goýanak. Bir sapar goýanak, iki sapar goýanak, üç sapar goýanak. Ahyr ysrar etýärmi? Ejaza berýärler. Hudaý Taala ejaza berýär, ýöne razy däl. Otam biz öz etýän işlerimizde e, awal erada bizden, ohm Hudaý Taala biziň eradamyza erada goşsa, şu biz maturidi da, biziňçe eradamyz bilen manahym eýni garin Hudaý Taala eradasy bolýar diýip etiradymyz bar. Äşerileň kiýalakda eki barhym başy format aýtýarlar bilýäň. Olam şu sada biz şoň hakynda kasyp bolýar we biz etýän hakynda mesul bolýar. Oze şu wagt onda öňçe insan erada etýär, ozan Hudaý Taala halk etýärmi? Biz erada etýäs, biziň eradamyza Hudaý Taala eradany goşan halk etýär. Ozam onda şu wagtlam inna kulle şeýin halaknahu bi kadar onda şu wagt eradany Hudaý Taala halk etmeýärmi? Wede sen aýaty Kuran bilen men bilen bäs etme. Men saňa Hanefi mezhebiň ulamanyň düşünişini aýtdym. Sen aýaty Kuran Ozam maňa irat gelip durşy şyzda bilýäňmi? Näme irat? Kesbi insan, erada insan gelýär, ozam halk gelýär-de. Indi Hudaý Taala hemme zady halk eden bolsa, indi näme diýip bize awa, eradan Hudaý Taalaň halkyndan çykmaly bolýar diýjek bolýan. Şu irat gelýär meň özüme gelýär-de. Wede sen diňe bir aýat tutup dursuň. Eneme aýat bar. Wa men ýa'mel salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min felenuhyiyennehu haýaten taýýibe. Eneme aýat bar. Wa men ýa'şi an zikrir rahman nuqayyid lehu şeýtan. Öwçe bendeden erada daşlady. Hudaýdan ýüz öwürýär, şeýtan musallat etýärler. Hudaýa görä bolýar, Hudaý taala näme etýär? Haýyr erada etýär. Onsoň wede Iläki men arkamda el-mu'temed fil-mu'tegat bar. Allama Turpaşy rahmetullahi aleý, garny häfdimiň alymy. Şuň üstünde gürrüň edip dur, şoň gazapgydan agyr bäs-da. Şo kitaby elemden men üç okyp çykdym. Agyr bäs, şonda şuny hulasa edip ahyrda näme diýýär? A, Allaň takdyry, şu-da Allaň takdyry diýýär. Sen ýagşy erada etseň, ýagşa gitseň Alla seni jennete ýetjek, ýamana gitseň ýene barsaň Hudaý seni betbagt etjek diýipdir. Onsoň üçin derkar şol ýygnama bolýar. Şol diňe inna kulle inna halakna kulle şeýin bi kader ýok Kuranda. Ne kadar ha aýat bar ki Hudaý teberek we taala biziň eden etmişimize görä mamalasyny aýtýar. Hamana görde şu wagt Jeňgi Ohotda. Bir ejaza ber. Jeňgi Ohotda sahabalar näme etýär? Şikes diýýärler-de şeýle dälmi? Jeňgi Ohotda şikes diýýär. 70 nefer şehit bolýar. Şeýle dälmi? Onam şoň hakynda Awelemme asabetkum musibetun kad asabtum misleha kultum anna hada. 70 nefer şehit boldy, form boldy, nirden boldy diýip aýdylanda, Hudaý näme diýýär? Kul huwa min indi anfusikum diýýär. Şu özüňizden, ýagny özüňiz pygamberiň kebine durmadyňyz. Şu taýdan marahyň siziň başyňyza şu form boldy ki, şu ýagny jahatda hak boldy, şikest diýdiňiz, 70 nefer şehit boldy diýýär. Onça ew ýanjanda Hudaý tebarek taala ýene açyklap aýdýar Hudaý tebarek taala. Hudaý tebarek taala ýene aýatlar näme diýýär? Açyklap aýtýar kaga. Her zat Hudaý islemese bolmaýar. Hudaý islese bolýar, ýogsam bolmaýar. Bir nähse men şol Aýaty Kurany eger getirip bilsem. Ejaza ber. Näle eken? Aýatyň yzyny men alyp gideýin. Bu taýda Hudaý tebarek we taala näme diýdi? Kul huwa min indi anfusikum diýdi. Başyňyza gelen musybat, kynçylyk öz eden etmişiňizden. 70 nefer şehit boldy, dogry men Alla etdim. Ýöne öz eden etmişiňizden diýip aýtdy. Aýatyň yzyny alyp gideýli. Galiba şu taýdadyr. Soňra yzyna ýene gelýär o-da. Wa ma asabakum ýawmal taqal jaman fe bi iznillah. Alla izin berdi. Alla islemese ki şehit bolmaýarlar. Alla islemese ki şikes iýmeýärler ki, şeýle dälmi? Ýöne şoň häketmeki näme? Aýatyň öň ýanynda diýip dur ki näme? Şu siziň ämalyňyzdan başga bir zatdan näme diýýär Hudaý Taala. Aýatyň yzyny gözläýin men birnäçe ijaza ber. Hop, başga bir has aýtjak gürrüňim ýok. Sada, şu şu gadar. Ýok, o sen bolsa şu wagt indi men şu wagt jaýy sual bolup durun bir dana şu ýoldaşlam zatlam kände men şoňa görä irat getirýärlida. Indi pes öňünçä kesp bolýa, osam huda ynsanyň eradasy-da, öňünçä ynsan erada etýär, soňram halk etýär, Hudaý Taala. Dogrymy? Hop, indi näme aýy näme Awa. Hulasa kelam şu olam aýy näme? Men şu ola maňa delil okaýar-da inna kulle şeýin halaknahu bi kader diýe. Hop. Sen aýy okaýaň, muňa meselem muňa muň mukabylynda diýen aýalar bar, dogrymy? Hop, o zaman iki däne aýa bir-birine mutazat bolsa näme etmeli bolýar indi şeýde? Sen bir delil okaýaň, men bir delil okaýan. Iki aýa zyt bir-birine. Ummaty musulmanyň inçe, bu agşam akydeti mesele be henefi mezhebinde gürrüň däl. Ummaty yslam awwaldan bir akyda bilen gelýär. Ondan fukahalar, mujtehitler şu Kurandan, şu hadyslardan şuny nähili düşünipdirler, nähili düşündiripdirler, şo bolup düşünmek bolýar. Behteren ýok. Men şu wagt näme neme bir holasa kelam açyklap berseň maňa. Ýa kaýdan gurunam da, mundan maşyn men saňa näme diýen ahy. Lobbe kelam şi aga, tagdiri to we de lobbe kelam şi, tagdiri to. Ýok, ode, Mufti däde, sen bir Kuran okyp durkaly men takdiri to diýip maňa şer okyp biljekkä däni bilýäňmi? Ýok, ode, men ony aýdamak, men şu Kuranyň aýdanyny saňa şer edip aýtjak bolýan. Hudaý saňa näme diýdi? 70 nefer şehit boldy. Kul huwa min indi anfusikum diýdi. Bolup berşiňden diýdi, Men şony şer etdim, o-da tagdiri to desaý tedbiri tos. Aga tedbiriňiz galat boldy, pygamberiň negahbany durýan durmadyňyz, başyňyza bela geldi diýdi Hudaý Taala. Men şer okybamok saňa. Men şu Kuranyň aýdanlaryny saňa şer edip, birçe beýtli jogap hulasa, aga tagdiri to desaý tedbiri to. Hamana şo bir zamana öýlenjek bolýar. O pygamber ölen bir zatdan çirim diýipdir, şeý dälmi? Ýa malyndan çirim, ýa adamlardan çirim, ýa şeref nesebinden çirim, ýa dinden çirim. Pygamberimiz şu dindar intihabat hoşwagt bolarsyň diýipdir-de. Aga takdiri to dersaýy tedbir to şerde pygamberiň aýdan kebiniň manasy şu. Wada şu wagt seň aýtşyň bir form motezelileň akydasy ýanak meň nazarymda diýende. Motezelile şu wagt şeý Ýo motezelile meselem şu wagt awa Meselem bir iş etjek bolsa şo gudrat şo fagl etmeklik bendäniň gudraty diýeda. Men diýip dur wala halk afal Allah taala okey sen bir bihut gürrüň aýtýarsyň ha. Halyk afal Allah taala nasip bende. Öňçe men biz erada etýär. Ýok şu eradany o hem insanyň özi halk etýär dämi o Eradany kim erada Hudaý biziň wujudymyza goýupdyr, ýöne öz fazlyny salyp biziň eradamyzy öz eradasyny öw goýupdyr şu etýän işleriniň hakyny. Ýo, indi bolsa şu ynsan özi eradany halk etdi bolýa dämi bolsa meselem özüm meselem şu wagtlar men şu karty galdyrjak. Aha ynsan näme fakir halk eder ýaly. Ynsanyň garşy durşuň öz mahluk. Erade ki Hudaý Taala o da erade ki Hudaý Taala bize ygtyýar berip durşan ygtyýar etmeklige. Men eradamma ygtyýar eç aňa şu depde göterjek ýa da Hudaý meni zor etdi, men göterjek ýa şuna. Hoş, erada diýen zat, erada diýen zady Hudaý Tagala goýupdyrmy ynsanda? Pälwan sen gürrüň sökede adam. Başa goýýan-da barmy şu? Başa goýýan zat barmy şu Hudaý Tagala huzurynda? Ýok, erada, onda bolsa şo maňa irat gelip dur-da, şo eradany indi ynsanyň öz Şo-da, gözüňe döneýin. Şu bir agyr gürrüň, bilýäňmi? Sen inşallah goda gözüňe döneýin. Sen meň gürrüňimi alybilmän dursuň. Sen inşallah şol posty men story edeýin bir däne puşe. Awwal ahyrda ýöne bir zat bar. Doga ediň ýa Rabbi Allah bize hakyň yzynda her bir zadyň hakyny ýa Rabbi Allah bize haky hedaýat et. Haky düşündir ýa Rabbi Allah. Bolýamy? Doga diýe edersiň inşallah. Men bilýän zatlar şonda aýtdym. Inşallah, inşallah umyt bar ki Hudaý Taala saňa ýüregiňe bir enşirah sadr bersin inşallah. Bolýamy? Ýok, men muňa ýüzüne kän täkyk etdim kin, ýöne şu wagt şu ahyry şiräk gelende kesp öwünçämi ýa halk öwünçämi erada diýen zat-da men şunda giretýän-da. Sen pälwan, sen şu aýtýan zadyň entek-mentek ahun üçin jenap dost. Sen bir gürrüň goý, şolara gulak asar. Bolýar inşallah. Tamam. Ýene aýlanşaryn onda. Şiräk gelýänçä Taňry ýalkasyn. Story goýaryn, şu posty takdyryň hakyndadyr. Şolar gözläp çyk, doga ediň ýöne. Şun hady Allah Taala-da. Ýa Rabbi ýa men hak üçindir. Şunda hakynda muşakkas bir zat ýok. Hudaý Taala bize zulum etmejek-ä muşakkas zat. Ýa Rabbi ýa men hak üçindir. Haka hidaýat edip doga ediň. Rabbim Allah Taala özi hadydyr inşallah. Bolýamy? Hawa-da, ýok, Ymam Azamyň aýdyşyna görä gateleni meseletil yhtyýar diýýär-dä bilýäňmi? Ozam Dogry. Allah ýaranyň bolsun. Boldy. Boldy, şirak gelinçä birde. Sag bol, eliňe alma. Musulman doganlarym, ha mäzet haýy etýän başga-da inçe musulman doganlarymyz bar. Nälekem tüweleme bilen hakyň neferini eken. Bir 20-30 nefer nobada du. Tada-da bir näçe nefer hawa şu suratynda paýam zat beripdir. Allah Taala kabul etsin, hutaýlary maaf etsin. Inşallah Taala dua edeýliň. Dua salahul mu'min, imanly adamyň ýaragy. Dua edeýliň. Babar etýän imanahym nagadar kemçilik bila nisbet bagyşlaň butperestler şu budaila Hindistanyň butperestleri aladaň bilen şu daşyň öwünde baryp şeýdip men bu gün şeýle etjekdirin beýtjekdirin algym bardyr bergim bardyr onym bardyr munym bardyr diýip şu daşa sygynýarlar bilýäňmi nagadar kemçilik biz musulmandan ki biz dua etmeýin Ad-dua salahul mu'min musulman dogan haýsy bir derdimiz bolsa hadysda gelýär men lem yes'illah yagdab aleyh Her kim Allahdan dilemese Allah şoňa gahar etýär diýýär. Dua edeliň inşallah taala. Namazlarymyzdan soňra Allah taala ýalbaraýlyň, sygynaýlyň, öz hidaýatymyzyň artmaklygynyň hakynda, türkmen iliň arasynda agzybirlik gelmekligiň hakynda, şi ulamalaryň yhtilafynyň hakynda, ýa Allah meni haka ýetir, haka ýa Allah meni ugrukdyr, haka sataşdyr ýa Rabbi Allah, meni hidaýat et ýa Allah, mende dogry ylym-da ýok, bilim-de ýok, ýa Allah meniň oglanym salyhy bolsun, gyzym salyhy bolsun, zenanam salyhy bolsun, ýa Allah halal lugma, Haýsy bir muşkilimiz bolsa, ýedi gat asman, ýedi gat ýerlerden öldür. Ba Huda baş patyşahy kon, bi Huda baş harça haý kon. Huda bilen bolsak, din bilen bolsak, dünýe ahyradymyz inşallah abat bolar de, set derset abat bolar musulman dogan. Şoňa Hudaý Taala Kuranda wada berýär. Allah Taala jemini kabul etsin. Belki wagtda inşallah işimiz hytmatda. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.